men gelnesemi hiç vaqta özüme gelmedi almarım. Döwlet, sen bilen döwlet maslahatym bardy. Ne maslahat aydan? Döwlet körpäňe mä aýagyny baglasak näle bolarka? O dünýanyňa gowuly mähri, bir gödüňni tutýanyň wam kime bar aýsam diýýär. Bir gödüňme tutýan gowjagy ma bar. O jigim tadaplaryň goňşulary. Şolara barsam näde? Ha, o sadapmy? Sadap gaýçylar. Awa. Tuwalama oňa myýda gowuly ýöne. Ben öz gödüňni tutýanym barda. Sen eme ýamuratlara da ýetişdiňmi? O, elbetde kakaty bolsaň ýetişmezmiň. Ýanky gödüňme tutýan diýen gyýdyň kim onda? Poradylar beraýjy. Towa, döwlet. Näme diýip duranyňmy bilýärmi? İl arasynda bolýan zatmyşar. İl aýtsaň aşyk, goňşy aýtsaň goşok, şolar ýaldat bolarmy? Mähri, men ýylan bilen okladym. Şuleýde men diýenim bolar. Ece, kaka, o bu ýagdaýlaryň gorkuny näme boldy? Kaka, Ece, näme boldy men düşünmedim, näme boldy, näme şo gyýyşýaň? Ana kakam, sorry. Ayt, ene oğlum geldi. Sen söyleyen olsan ayt elmedi abi. Ýedim. Ana ýapçy. Gelsene bağlan berde otur. Geçeydim benim. Yine bir saçağa da cemlendik. Şimdi benim maslahatım şeýle. Gelin. Meryem Can'ın ayrılanına 3-4 yıl oldu. Senem atan oyuna uğradasın gelen ok bağlam. Doğru düşün. Şoň üçin men şeýle karara geldim. Rahmetcan oğlum. Senem inni ýaşyň bir çene bardy. Senem öýermeli. Meryem Can'ın dünýeden aýdanyny da aýtdym, 3-4 ýyl boldy. Şoň üçin näme diýe? Men kararym seni öýle işikledi aýtam diýen oğlum. Kaka, barma, ýere baya, bar ýagym ýa gelnece, dedime ýollaşýaja öýden ýanyňda eltijika. Gelnejeňe ýollaş gelen oğlum. Bah, Ece, düşünmedim lan men. Kaka, näme diýip duraýajam? Ýollaş gelen o. Ýa bolýan. Meňe gelen netije iki ýygynyň başyny birikdirmek. Kaka, diýer tödüňde gulaňyňy eşitýärmi? Gelnejem men nädip özüme gelne deýin. Gözüňe gelýän bir jaýdan öz agamyň gelini bilen nädip girip çykaýyn men? Galmalyň etme otur Ahmet. Kaka, burada diýatdan çykarmagyň. Şol ýer astynda ýatan seňa oglum meňem agamdyr. Şol agam bilen birineden dünýä berdi. Gelnejemiň agamyň mertebesi men mertebemdir kaka. İçim kiňden gelen netijemde men alaşam o. Ýöne men size söz berýär. Gelnejeme edil agam baýaly we sereden ýan ýollaşmak bilmede. Jinsi alak bolup sereden. İlgüne men näde çykaýyn kaka? Düşünüň bir adam. Dogan ölüp öz gelinejesini ýan ýolaş edendir dip. İýlemi tunuňa kaka, İýlemi tonuňa. Äme. İlgün diýip. İlgün bilen näme işiň bar? Öý menki, hojalyk menki. Özüme netijeni bilirim. Kaka, şu hojalygym, öýüm, maşgala da sizinkidir. Ýöne, sizin gelen netijeňizden men durmuşumdur kaka. Ýatdan çykarma. Men sizin şu netijeňizden alalaşam o. Men gelen netijemi aýtdym oğlum. Menem aýtdym kaka. Men gelnesemi hiç wagta özüme gelmedi almarım. Näme diýjem diýäň? Kararynda kaýyl ederim. Ýöne şu netijeňde kaýyl gelmen. Ece, kaka, menem aýtjagym aýtdym. Şu bolan waka näme çykalyp atma.